Ir bilen hormatly prezidentimiz Türkmen tebigatynyň gödül künjegine ýerleşýän Arçman şypahanasyna geldi. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistan Melhemler Mekanatly kitabyna yerli tebigy çeşmeleriň üren bay bejeriş mümkinçilikleriniň etatyna şypahany ulgamly ösdürmek we ýurdumyzyň halkary derejeli şypahany merkezi hökümetiniňki ägir tuly kuwaty beýan edilýär. Türkmen topragy bejer şäherketli mineral çeşmelere baýdyr. Olaryň ýeklepi halkymyzyň hyzmatyna gönükdirilýär. Halkymyzyň we her bir raýatyň saglygy barada kalady. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna alınıp barlayan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ýylatyň saglygyny goramak we berkitmek, jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerlerini berkarar etmek, häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň hataryny ketgiýetlenildi. Şunda ýurdumyzyň şypahany düzümlerine möhüm orunyň degişdigini bellemeli. Bir ýerde Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senaty ministri Gaýypow hormatly prezidentimiziň ulul beren taşyklaryndan we Lukman arkadagymyzyň ýurt ünlüglerinden ugranyp şypahanada täze gurulýan binalar toplamynyň we hata döwre wagtlaşdyrylýan binalaryň häzirki ýagdaýyna we olaryň üpçünçilik kende injanlaşdyryş derejesinde degişli tassamalar urduş tiskalaryň ýerleşik ýerlerinden çyzgylary barada hasabat berdi. Görkezilýän tassamalaryň hataryny 400 orunluk täze şypahana binasy, düýpli döwre wagtlaşdyrylýan A hemde B binalarynyň, naharhananyň, fitobarym we çaýhananyň, 300 orunluk mejlisler zalynyň, mineral suw çylýan binanyň, çağılar üçin oýun otoglarynyň, dürli maşyklary ýerine ýetirmäge niýetlenilen türgünlüjik zalynyň, şypaly suw bilen bejeriş binasynyň, 4 gatly awtolog duralgasynyň şekilleri bar. Hormatly prezidentimiz bir ýerde görkezilýän tassamalar we binanyň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary hemde toplumyň otoglaryna döredilýän mümkinçilikleriň aýratynlyklary bilen için gyzyklanyp, olara bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzütişlerini gerdi. Döwlet başlarymyz bir ýerde tamamlaýyş tapgyrda ýaýwanlandyrylan işleriň üstünlikli ýerine getirilmegi, meýilleşdirilen guruluşlaryň bellenlen möhletlerde we ýokary hilli bir jaý edilmegi, häzirki döwrüň möhüm wezipesini belläp, bu işleriň ýokary depkinine alınıp barylmagyny iýligderli gödöwçilikde saklamak babatda anyk taşyklar berdi. Şol bir wagtyň özünde şanly garaşdyrylmadan 35 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna, saglyk goraş we derman senaty işgärleriniň gününe binalar toplamynyň açylış dawrasyna ýokary derejede taýýarlyk görmek we ony guramaçylykly geçirmek meseleleri üns merkezinde saklanylmalydyr. Arkadagy gahrman serdarymyz beýleki ugurlarda bolşýaly saglyk goraş ulanyna degişli binalaryň tassamalary taýýarlanyna yerli tebigi aýratynlyklaryň gödüňine tutulmalydygyny belledi. Şunda şypahanyň ähli çäkleriniň awadanlaşdyrylmagy, bu ýerde ýokary ekologiýa ýagdaýynyň üpçün edilmegi möhüm talap hökümine kesgitlenenler. Häzirki wagtda gahrman arkadagymyzyň başyna başlan giňmeçörli özgörtmeleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde halkymyzyň saglygy baradaky alada döwlet derejesinde uly ähmet berilýär. Ýurdumyzyň şypahany ulgamynyň düzümleriniň işini döwrewap derejede kämilleşdirmek, onuň maddi ýenjanmaň binýadyny berkitmek, hyzmatlaryň kilini gowlandyrmak meseleleri döwletimiziň hemýeçelik üns merkezinde saklanýar. Hormatly prezidentimiz Arçman şypahanasynyň bejeriş mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, şypahanyň Melhem suwly çeşmesiniň suw gorlaryny mundan meýlekde iýdigderli ylmy esasda öwrenmek we bir ýerde işleýän lukmanlaryň hüner derejesini iýdigderli kämilleşdirmek babatda bir näçe tawşyklar berdi. Şol wagtyň özünde bejeriş ulgamyna tanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Soňra hormatly prezidentimiz guruluşy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barlayan 400 orunluk şypahana binasynyň otoglary, olaryň injamlaşdyryş derejesi we ýatymlaýyn otoglaryň mümkinçiliklerinden tanışdy. Binanyň anyklaýyş otoglarynyň kemmeti häzirki zaman talaplaryna we ýokary halkary görkezlerine alaýyk derejede injamlaşdyrylypdyr. Bir ýerde lukmanlar üçin bolşýaly
saglygyny berki diýen raýatlar üçin hem ähli amatlyklar döredilýär. Bölümlerde injamlaşdyrylan injamlaryň dünýäniň ýöňdebarjy önüm öňlerçileriniň injamlarydygyny we olaryň sebitde iň täzelerdigini bellemek gerek. Hormatly prezidentimiz otoglaryň ýokary derejede injamlaşdyrylmagynyň, olarda ilaty üdürlenýän hyzmatlaryň hiline derur üns bermegiň wajypdygyny belledi. Munyň özi ýurdumyzda adamlar we olaryň saglygy barada aladanyň mühim orna degişlidiginiň şapahana düzümlerini adamlaryň saglygyny berkitmek, geteleriň öňüne almak boýunça alınıp barlayan işleriň aýratyn ähmiýetlidiginiň aýdyň beýanda urilmelidir. Şapahana düzümle degişli täze binalary gurmak we desgalary düýpli döwre wagtlaşdyrmak işlerini milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň öten tejribesiniň utgoşdyrylmagy wajypdyr. Şunda urulyjak lukmançyk injamlarynyň döwre wagt bolmagy, olaryň insan saglygyny goramakda ýokary derejeli anyklaýyş usullarynyň ulanmagy mümkindir. Binanyň spa bölümine degişli otoglaryň injamlaşdyryşı bilen tanışyp, arkadagy gahraman serdarymyz bu bölümde mineral suwlary bilen bejeriş, gidro, galo we aromaterapiýa otoglara baryp gördi. Hemde ilaty güdürlenýän hyzmatlaryň ýokary derejesiniň üpçün edilýändigini synlady. Şeýlegen bir bölümde hammamlaryň dürli görnüşleri bar. Döwlet başdanymyz bu binada degişli sanly hyzmatlaryň mümkinçilikleriniň talaba laýyk ýola goýulmalydygyny, munyň üçin otoglarda häzirki zaman almanyň gazananlarynyň uğralanyp ähli beru şertleriň döredilmeligini belledi. Bir ýerdäki sanlaşdyrylan injamlar boýun we bil oňurga sinalarynyň saglygyny berkitmekde ähmiýetli hataplanýar. Hormatly prezidentimiz täze bina bilen tanışygyň barşynda onuň ýatymlaýyn otoglarynyň üpçünçiligi bilen gyzyklandy. Otoglarda raýatlarymyz üçin ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilmeginiň wajypdygyny bellep, döwlet başlarymyz guruluşyk işlerine bolşýaly, otoglaryň injamlaşdyrylyşyna, olarda döredilýän mümkinçilikleri, bilik aýratynlyklaryna uly ähmiýet berilmeligini aýtdy. Hyzgysana ýatymlaýyn otoglarda döredilýän şertler häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmelidir. Bu ýerde saglygyny berkitýän raýatlarymyzyň wagtlaryny peýdaly geçirmekleri, dürli beden terbiýe maşyklaryny ýerine getirmekleri üçin derur mümkinçilikler üpçün edilmelidir. Şeýlegen bölümde türgenleşik zalynyň injamlaşdyrylyşy ýokary halkara üňlerine laýyk gelýär. Onda ornaşdyrylan injamlaryň her biri adamlaryň degişli sinalaryna oňyn täsirini ýetirýär. Tagdyn durmuş ýerleriniň işiň tarapdary Lukman arkadagymyň belleşýäli, beden terbiýe maşyklaryny iýligderli bir jaý etmek adamlaryň ýürek urşuny, kan masçyny kadraşdyrýar we olaryň ruhuny götürýär. Şeýlegen binada çağıra sünniyetlenlen oýun otogynyň injamlaşdyrylandygyny bellemek ýakymly. Şypahanada maşgala bolup din jalyanlaryň çağılary üçin oýun otogyny dürli güýmenjeleriň kömegi arkaly wagtlaryny şadyan hemde gyzykly geçirýärli mümkinçilikleri bar. Soňra hormatly prezidentimiz Şypahananyň mineral suw çilýän bölümde bardy. Döwlet başlarymyz bu ýerde mineral suwuň ýokymlylyk derejesi, olaryň ýyllygy we mineral suwlaryny içmegiň kadasy barada lukmanlaryň maslahatlarynyň iýilikderli gurulmalydygyna üns çekdi. Munyň özi mineral suwlaryny içmegiň saglyk goraş we şypahana ulgamynyň keýfiýetleriň kadalaryna laýyk derejede ýerine ýetirilmegini üpçün eder. Hormatly prezidentimiz Tomutky din jarşy mögsüminiň dowam edýän pursatlaryny ýurdumyzyň raýatlarynyň awada milli täýagatçylyk dowlagyny we şypahanalarda bolup din jarşyň höýürini görýänliklerini we saglyklaryny berkidýänliklerini nazara alanynda bir ýere gelýänleriň sanynyň artýanyny belledi we olara edilýän hyzmatlaryň derejesine üns bermegi tapşyrdy. Şypahanyň çäklerini degişli ekologiýa ýagdaýynyň saklanmalygyny bellep, hormatly prezidentimiz adamlaryň gelirini jetmekleri, beden terbiýe bilen meşgullanmaklary üçin döredilýän şertleriň derejesini iýilikderli güýdükçilikde taklamagy tapşyrdy. Adamlar şypahanyň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmalydylar. Olar ulaglaryny awtolog duralgalaryna goýup arkaýyn din jalyp bilmelidirler. Hormatly prezidentimiz bu ýerde alınıp barlayan işleri we keýfiýetleriň wezipeleri ýokary derejede ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw edip bir ýerden ugrady.